Paýtatymyzyň we vilayetlerimizin sport toplanmalarynda sport meýdançalaryna dowam edýän futbol boýunça ýurdumyzyň 23-nji milli çempionatynyň nowatdaky 29-njy tapyrynyň oýunlary geçirildi. Tapyryň nowatdaky oýunlary Paýtatymyzyň Aşgabat Köpürli stadionuna bagdalgaldy. Ony altyn asır topary bilen ahal topordy uçdy. Türkmenistanyň Aragatnaşyk ministrliginiň toporynyň oýunçysy Süleyman Muhadow gadakly bolan oýuny iki pökgüň garşylaşyny röwdesine geçirdi we topor 2-0 hasabyna ýeňiş gazandy. Balkanava şäherine Balkan topory Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş institutynyň hazyna toporyny kabul etdi. Bu oýunda ýer ýerläriniň futbolçylary Murat Ýagşyýewiň we Mekan Saparowyň geçiren pökgüler netijesinde oýun 2-0 hasabyna Balkan toporynyň peýdasyna tamamlandy. Türkmen şäherine bolan oýunda şäherden topory energetik topor bilen duşdy. Bu geçirilen oýuna toporlaryň hiç birini utmak başartmady. Olaryň hersi bir pökgü geçirdiler. Ýagny oýunyň dowamyna şäherden toporynyň oýunçysy Ihlas Maksumow hemde energetik toporynyň futbolçysy Kerim Hojaberdiýew tapawutlandylar. Netijede oýun bir hasabyna tamamlandy. Mara vilayatyna Merw topory da Sow şäheriniň da Sow toporyny kabul etdi. Gadakly bolan oýunda Merw toporynyň oýunçysy Şanazar Ferkäşew iki pökgü bilen da Sow toporynyň futbolçysy bolan Begli Ugezow bolsa bir pökgü bilen tapawutlanmagy başardylar. Netijede duşukda Merw toporynyň oýunçylary 2-1 hasabyna da Sow toporynyň üstün çykdylar. Paýtatymyzyň Halkara Türkmen Türk Uniwersitetinde bu ýokary mekdebiň topory Aşgabat şäheriniň ady bir toporyny kabul etdi. Geçirilen oýunda Halkara Türkmen Türk Uniwersitetiniň oýunçylary dol artykmaçlyk bilen 4-3 hasabyna ýeňiş gazandylar. Milli çempionatyň nowatdaky 20-nji taparynyň oýunlary 20-nji we 21-nji oktýabrda geçiriler.